Gaty kän soradyňyz planşetleriň başga dürlüsi barmy diýip soradyňyz. Haýdiko diýen firmaňky dostlar. Içinden hemme zady çykýar. 1 terabaytlyk 16lyk RAM öýtýän ýalňyşmasam. Haýdiko. Bu birinji wariantymyz. Bu ikinji Haýdiko. Birinjidekiden gowragy, nu, почти что bir diýsek hem bolýar. 17 Pro Max diýilýäni bu. Göni 17 Pro Max meňzeýär bu. Ine, arka tarap muň ýaly. I we ol ikisinden hem gowusy dostlar Pad Pro 10 1 terabayt 16lyk RAM içinden hemme zat çykýar. Klaviaturasy, mişkasy, ruçkasy hemme zady çykýandyr. Ol ikisinden hem gowrakdyr. Widimiz. Ba, bu dostlar iň gowusydyr. 1 terabayt 16lyk RAM i 17 Pro Pad iň gowusydyr bu. Dostlar, elimizde ine. Munuň hemme zady bärde ýazylan. Bu bilen arkaýyn PUBG oýnap bilýändirsiňiz dostlar. Islendik ýurdan oturan ýeriňizde zakaz edip bilýäňiz. 5 welaýatdan dostavkamyz bardyr. Janyňyz sag bolsun, elmydama biziň bilen galyň. Dawayte dostlar.